Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň buňky sanyny Türkiýedäki türkmenstanly migrantlaryň başdan geçirýän kynçylyklaryna we çözgüt gözleglerini önükdirýär. Gepleşigimiziň myhmanlary Türkiýedäki türkmenstanly migrantlaryň wekilleri Jahan Rozoway, Gurbanguly aglar, Sököteşler Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hormatly radio dinleyijiler, Jahan Istanbulda ýaşaýan Türkmenstanly illeşlerimizden Jahan Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna ýüzlenip, esasan Türkiýede zähmet çekýän Türkmenstanly migrant denanlaryň problemalaryna çözgüt tapmak barasynda, hatda şolary himayet edýän bir jemgyýet gurmak barasynda pikiriniň madygyny, şeýle bir pikiri Türkmenstanlylar bilen şeýlede halk köpçüligi bilen paýlaşmak isleýändigini aýdyp Azatlyk Radiosyna hat ýazypdyrda. Inha Jahan, şoň üçin hem ilkinji sözi saňa berýär. Şu Türkmenstanly ýalyda denanlara şolary ýaly bir himayet ederýäli, kömek ederýäli jemgyýet gursak açsak diýen pikiriňiz bar. Siz näme üçin şeýle pikire geldiňiz? Hava devlet Türkmenistan'ın migrant renanları için cemiyet kurulma pikirimiz bizim Türkmenlerimiz gatı kıyın yağdaydı. Türkiye'de işsiz alanlarında gitmene kalmana yerleri olmadığı için gatı kıyınanıştı bir zatlar. Benim öz yağdayım şoň alıp olan zatlar oldu da. Şoň için nähile kömek edip bilen kadiyemizde men öz yoldaşymam. Bana kömek ederin yanında durun diyen şoň ağlarda durmuşa geçirmeni şuna düşünýär. Siz Türkiýe durmuşa çıkan Türkmenstanly denanlardan, migrantlardan şeýlemi? Yo, men berde İstanbul'da yoldaşım Türk kömek edecek diye. Olam edin men ýaly kıyınanýar da şu Türkmenlerimiz için. Nähile kömek edip bilsek, näçe kömek edip bilsek şonça gowul dediň için. Belki birilerine kömegimiz diýer durmuşda. Aslında diňe denanlar için bu programa bolsun isleýän. Ha, Jahan näme üçin? Kıyınçılığı da denanlar çekýär berde. Häzir işsiz galanlarında aýal başgalar daşary hiç yerde yatıp bilmede. Bir de berde tanışı yok, hiç kimi tanıyan adamları yok berde, hiç kim kömek etmeye. Etmenlerinde näme gatı kıyınçılık görýärler bular. Gitýärler özlerini däni bolur yerlere gitýärler, kömek ederim kadiyerler. Olarym gaýtym ullanýarlar biziň öz enanlarynda. Erkek adamlarımız berde her hilat işläp bilerler. İşsiz alanlarında giderler, daşarda bir yerde yatsalar hiç bir problemi bolmaz. Olar hiç kim işler bilmez. Ama aýal maşgala bolanda iş gatı değişýär da ýa. Jahan inni aramyzda Gurbanguly bar, Türkiýedäki Türkmenstanly zenan migrantlaryň wekili. Gurbanguly, inha Jahany dinledik. Dogrudanam şu Türkiýedäki Türkmenstanly zenan zähmet migrantlaryň şolary ýaly bir guramaçylykly jemgyýete mätäçligi barmy? Men pikirim dogry aýtýar hemme gardy. Öň başyndan geçiren adam düşünýär-de. Dogrudan biziň türkmen aýal gyýylarymyz şu taýda gat kynçylyk çekýär. Men lizni özüm 2 ýyl şu ýerde bolyn kynçylyk köp çekdim-de. Jahana bir tekligim barda. Hawa. Şu bolar ýaly bolsa açan wagtyňyz biziň bärdäki türkmenlerimiziň bir ilki bilen düşýän ýagdaýlary bar. Şolara bir kömegiňiz berse, kynçylyga düşýärler. Dogrudan köçede galýan wagtlar bar. Näme etsem kan, nirde ýatsam kan diýe. Men öz başymdan geçdi. Men 2 gün daşarda galym. Ýöne bir gijamy esenlerde otogarda oturdum. Bir gijamy aeroportda. Avtobus terminalyna biram aeroportda, ha? Hawa. Meselem Türkmenistana baraňda da ýene näme garaşýar taňa öňünde. Ýene de migrasiýa gullugyň taňa berýän sorawlary, basyşlary, aňryklaryňda da ýene işsizlikler. Hawa Gurbanguly başdan sözüňizi bölýän. Niýetim şo da, häzir şo kynçylykda galan aýallaryň arkasynda durma, şolary gollanmak. Orajak organ ýerek bize. Şo da men şo jemgyýet diýenim, şo gurama jemgyýeti de şo aslında niýetim şo. Arkalarında durmak, hemme hatda şo daşardan geljek diýenlerden bolmak. Şu taýda Türkiýe İstanbul'un içinde köp ýere barýan we şirket bolup oturan biziň aňyrdan gelen 10 ýyl bundan öňki 12 ýyl bundan öňki gelen türkmen gelýärlerimiz otur. Meselem Çepaköy etrabyna, Kädiköy etrabyna, Aksara etrabyna oturan türkmenler bar. İşe goýýarlar, komisyon parasyny alýarlar, birinji aý garantiýa berýär, ikinji aý işler
işler işlemeken işten çıkarıyorlar seni. Ya iki üçün işleyen o sana baskı başlaya. Her hili sana buyruklar üstünden artık işler bir hak hukukun bozulup başlaya. Arkanda duran o. Men öz tanıdık birliklerimin aydısına da göre men öz başımdan geçen zatlar. Arkanda biri dursa biri duran o. Şu şirketler. Şu şirketler şonun yalda pullarını alıyorlar elinden. Ne olsan şu ol diyorlar. Eğer cemiyet diyen de ongalık bulmaya hem de resmi olmalı berde. Ha yeri gelse onları işe girdiler hem de kadın men düzelttirecek. Hem de resmi bolsa berde sen korkar ya verdin ya berde hakkın var hukukun var. Hem de kadın öndürüp ol ya önünde bu taydı. Şonu bilen oklar olar. Onları öğretmek son olanın arkasında durmak memniyetim. Inni Jahan Gurwangul aramızda Türkmenistan'ın erkek migrantların vekili Rozovay var. Inni erkeklerin yağdayı nahilika. Türkmenistan'ın erkek zahmet migrantları hiç yili kömöğü mätäşdämi ya olur edil zenanlar ýaly kynçylyk çeken okmuka. Rozovay sen näme diýen bu ýagdaýa? Aslında devlet bu İstanbul'da migrantların çeken kıyımcılığı yine bir cinsiyetine bağlı değil. Aslında bu gelen kıyımcılık senin hiçbir zadına seredeniyor. Karşı devlet kendine de seredeniyor. Kanka yanlışlarda dinledik. Cahan'ın şol Gurwangul'un öldürün şol beller geçiyalı. Cahan'a bir cemiyetçilik kurum açalım diye. Mevzuların arkasında durayım diye. Gurwangul kanka öz başından geçerlerini şol avtobüs terminalında yatarlarını, aeroportunda yatarlarını için dile getiriyor. Bu zatlar indirdiğine ayarlarda değil, elbette erkeklerde de var. Eğer bizim bir cemiyet kurmak maksadımız varsa bu yerde ayar erkek seçmemize hiç gerek yok. Bu cemiyeti Cahan'ın açmasına veya Cahan'ın ya menin ya başka birinin öne düşmesine gerek yok. Aslında şu taydı. Guramaçılık bolsa olmaz mı? Peýdaly bolmaz mı? Cahan'ın amaydy şiýaly, şolun arkasında dursa, hak hukukyny gorap berse, Rozovay. O bolar. Ama yönekli bir raýat öňüne düşmesinden ozon ýörekde şu taýda Türkmenistan'ın raýatlaryny eýe çykmana borçlu olan hökümet tarapyndan jogapkar gurama edara duruşdaýdy. Türkmenistan'ın konsulu da var, elçihanasy da var. Ama näçindir bular? Häli şimdi Türkmenistan'ın vatandaşyny hiçbir zat hükümde gören oklar. Ama biz bunu hanhaşyantı Cahan'a düşýärler. Biz bunu öňe düşürüp, yani biz bunu etmäne sinaşir edelim. Ama Türkmenistan devletinin hükmany suratda diňe Cahan'da herkesin başına bir kynçylyk getirecekliği belli. Migrantlara himayet edýän bir jemgyýet kursa, Türkmenistan tarapy kynçylyk döredir diýjek bolýan. Elbette döredir. Yok Rozovay sen diýäniň gaty ýalňyş. Berde bizim Türkmenistan konsolosluğumuz bizim Türkmenlerimizin yüzüne sereden oklar. Son näme üçin olaryň her zaman edip bilecek hiç tatlary yok. Men özüme inanýan. Dile getirelim sebebi şu. Türkmenistan hükümeti özünden başka bir adama bir iş etmene ruhsat verdirmeyecek olup elinden geleni diýerler. Elbette sizin sözünüzü bölýän devlet. Olur ýaly kynçylyklar elbette yüze çıkacak. Hiç kim sessiz kalmaz. Konsolosluğum meni taparlar. Hemme de koşulacak bolarlar. Etme deyip bilerler. Onlarlık var da hakkı yok olarım. Men İslam vardım edip bilemse var derdi. Bir Türkiye devletinde artık erkinlik var derdi. Her Türkmenistan'ın konsolu bu tayda bize hiç de edip bilmez. Türkmenistan'dakiler asıl işler edip bilmez. Bu tayda Türkiye devleti cevap veriyor bu tayda her. Men ördüm tayda durmuşa çıkar. Hem de ben resmi olacak. Resmi olandan sonra men kapıma hiç kim gelip bilmez onlarlık problemi olan konsolosluğuydu. Hem hiç de gelip bilmez herdir. Hem de anına yetem son şeyle bir çözüme ulaştım da haberde. Türkiye hükümeti asıl İslamlık bu tayda adamların kıyınçılık çekmesini hiç isleyen bir devlet derbersi. Ne için onlarlık devlet bolsunlar? Olar gaytin bana kömür ederler olar. Onda şuňky gepleşigimizi şu taýda şoň bilen jemläýelim. Jahan. Sağ olun söz verdiğiniz için devlet. Men diýjek bolýan barym inşallah niyetimi durmuşa geçirmeni başarırım ve inşallah köp adamlara kömürüm değer. Men umudum şu, yaşlı niyetlen yola çıkýanyň yanında Allah canım hukman yanında durur. Men şoňa inanýan. Rozovay. Cahan'ın diýişýän hemme kovuluk bilen bitse de kovuluk bilen öňe garap gitse, käşke şu taýda şu eýsiz türkmenler bir eýli olarak bir ýatjak yeri, işlejek iş yeri bolar ýagrap bolsa elbette menen begenerim. Emma galan da wagt görkezet. Cahan'ın işlerine ulu üstünlük rowaç olsun. Jahan Rozovay Gurwangul Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenler gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Size sağ olun. Sağ olun. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.